Şu Vinted meselesinde Winted'den suratını men paylaşmadım. Bunu men yine bir gele gaýdýan. Men bunu Winted'den gorkup ýa birinden çekinip aýdamok. Winted'den suratını men paylaşmasam da gizlen hata başladılar, TikTok'ta paylaştılar ve bunu direniş paylaştı dediler. Men de bunu aldımdan YouTube'da paylaştım. Sebebi näme üçin? Ol men adıma gitti. Men iýsem de agdymgan, iýmesem de agdymgan. Meni jemgyýete ýigrendirmekli üçin, meniň aýdýan sözlerimi ýalana çykarmakly üçin meniň fake kanallar açýarlar, meniň adymdan surat paylaşýarlar. Meselem, Edil Şuwat Ahmet Rahmanow meniň adymdan YouTube kanal açýar, Reymerdi bilen özara gepleşiklerini paylaşýar. Ýagny bular biri orta çykarýarlar, öz aralarynda sögüşýärler, jemgyýeti şu dawa jenjel bilen güýmeýärler. Ve şol oyuna bizi çekip otuyorlar. Aslında bunlar Reymerdi bilen dilleşikli bir şekilde edip otuyorlar. Ahmet Rahmanow bilen Reymerdi Kurbanow öz aralarında dilleşýärler. Meniň adymdan YouTube kanal açýarlar we öz ara gepleşiklerini paylaşýarlar. Bular dilleşikli edip otuyor gelecek. Bu mesele ulutmak isleýärler. Bizler öz ara güýmemek isleýärler. Bularyň derdi bu.